Türkmenistanyň ýylaty koronavirus bilen baglanşykly kynçylyklar bilen ýüzüýüz bolmagyny dowam etdirýär. Mundan başga-da halk koronawirusyň ýaýramagynyň öňüne alyş çärelerini ýerine ýetirmek üçin häkimetleriň görülip eşidilmedik talaplaryny ýerine ýetirmäge borçly bolýar. Bularyň hemmeti ýurtda uzagy çeken ykdysady krizisyň çäginde ýylatyň gündelik kynçylyklaryny hasam agyrlaşdyrýar. Türkmenistanyň hökümetiniň koronawirusyň bardygyny inkar edýänligine garamazdan COVID-19 ýurtda ölümüň esasy sebäpleriniň biri bolmagynda galýar. Meşhur adamlar hem koronavirusyň pidaty bolýar. 17 sentýabrda Türkmenistanyň at kazanan sunga diýşäri Vladimir Konstantinovich Bagdasaryan aradan çykdy. Bu barada Azatlyň Aşgabatdaky habarçysy gürrüň berdi. Marada ýylatyň maskalary dakynmagyna gözegçilik etmek yerlik häkimetler üçin ileri tutulýan mesele bolmagynda galýar. Giňden ýaýran reýtler dowam edýär. Polisiýa henide maskasyzlary ýadawsyz tutýar. Köplenç polisiýa düzgün bozýanlar hökmünde maskany ýadawry dakynan adamlary saklaýar. Soň günlerde öz jaýlaryndan maskasyz çykan we öýleriniň gapysynda duran adamlar hem köp tutsak edilýär. Şeýle ýagdaýlar ýygy-ýygydan göze çykýar. Bu arada Azatlyň Maradaky habarçylary maglumat berýärler. Olaryň sözlerine görä polisiýa Mary vilayatynyň Garagum etrawynda has ihlasly işleýär. Marada polisiýanyň reýtleri birnäçe gün mundan ozal güýçlendi. Polisiýanyň işgärleri ähli şäherçilerde şol sanda Mary vilayatynyň owalarynda awtobusla aýlanyp maskasyz adamlary gözleýär. Bellemeli ýeri bu çärelere gatnaşýan polisiýa işgärleri ýaşaýan ýerlerinden başga etraplarda işleýärler. Çeşmelere görä bu polisiýa wekilleriniň öz tanyşlaryna we garyndaşlaryna egleşik etmezligi üçin edilýär. Türkmenistanda koronavirusyň ýaýramagy sebäpli ähli dukanlar we hizmetkarhanalar ýapyklygyna galýar. Hassahanalar we dermanhanalar iň köp adamly ýerler bolýar. Bu wagt Bayramaly etrawynda döwlet işgärleri köp adamly ýerlerden we üýşmelerden gaça durjakdygyny wada berip dilhatyny ýazmaly boldular. Şeýle dilhatlary Mary vilayatynyň beýleki etraplaryndaky idaralarda we karhanalarda hem talap edilip başlandy. Azatlyň habarçylary döwlet karhanalarynyň işgärleriniň toýlara, dabaralara ýa-da ýaz çärelerine gatnaşandygy üçin işlerinden boşadylýanlygy barada birnäçe ýagdaýdan habarly boldular. Olaryň sözlerine görä owalarda ýylata gözegçilik yerlik häkimetler hususan da arçynlar we polisiýa işgärleri tarapyndan amal aşyrylýar. Käbir halatlarda toýlara barandar kamera düşürilýär. Gatnaşyjylaryň şahsiýeti anyklanandan soň şol adamlaryň iş ýerlerine habar berilýär. Netijede käbirler iş ýerlerini ýitirýär. Şeýle ýagdaýa şaýat olanlaryň biri Bayramaly etrawynda bolup geçen soňky wakalaryň biri barada Azatlyň habarçysyna şeýle gürrüň berdi. Toý wagtynda mehmanlaryň hemmeti polisiýa tarapyndan tutsak edildi. Olaryň hemmeti awtobusa mindirilip etrap polisiýa merkezine gidildi. İşleýänleriň iş ýerlerine habar berildi. İşlemeýänlere 201 manat meçberinde jerime salyndy. Töläp bilmedikler paxty ýygmagy iýerildi. Wakanyň jekmejeklerini öwrenen habarçylaryň sözlerine görä toý ýeriň eýeleri 3000 manat jerime tölemeli edilipdir. Bu maşgalanyň agdalarynyň iş ýerlerine habar berilipdir. Şoňa meňzeş ýagdaýlarda jerime tölemek üçin maddi mümkinçilikleri bolmadyk adamlar 15 günlük tutsaga tedabar edilýär. Üstesine toý guraýjylar geljekde karantin gutarýança köp adamly çäreleri geçirmezlik borjy barada dilhatyny ýazmaly bolýar. Habarçylar bayramçylyk üçin çadyrlary kireyine berýän telekeçileriň hem itki çekkendiklerini habar berdiler. Olar konfiskasiýa edilen emlägini ýygyna gaýtarmak üçin polisiýa ýüz tutmaly bolýarlar we 5000 manada çenli jerime töleýärler. Soňky günlerde ýasa gatnaşýanlar üçin käbir egilşikler edilip başlandy. Pata ýerine merhumyň ýakyn garyndaşlarynyň we az sanly goňşularynyň gatnaşmagyna ruhsat berildi. Marada ulag ara gatnaşygy ýatyryldy. Awtobuslar we mikroawtobuslar şäherlerde we şäherçileriň arasynda gatnamaýar. Ýurdun häkimetleri koronavirusyň ýaýramagyny resmi taýdan ikrar etmeýärler ýöne çäklendiriji çäreleri güýçlendirip koronavirusyň bardygyny gyýtaklaýyn tasdiklaýarlar. Azatlyk bilen adyryň agdalmazlygy şerti bilen gürleşen Türkmenistanyň saglyk resmileri we işgärleri görümi we netijeleri boýunça görülip eşidilmedik derejede güýçli koronavirus tolkunynyň dowam edýänligini, sırkawlaryň we ölýän adamlaryň köpdigini habar berýärler. Mundan başga-da ýurtdaky ykdysady krizisyň çäginde barha güýçlenýän maliýe kynçylyklary adamlary maşgalalaryna zerur azyk derman we lukmançylyk kömegini bermek mümkinçiliginden mahrum edýär.